Salam qadırdan iyilleşlem. Salam mehriban imandaky doganlar. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiňiz. Biz siziň bilen soňky birnäçe gepleşimizde Hudaýyň mukaddes ýazgylarynyň Resul Paulusyň Rimlere hatyndan öwrenmege dowam edýäris. Biziň bugünkü öwrenjek bölümimiz Rimlere hatyň 9-njy babyndan dowam eder. Geçen gepleşimizde biz siziň bilen imanly adamlaryň nädip günäli häsiýetlerinden, dünýäniň we şeytanyň basyşlaryndan yeňişli ýaşap biljegi barada öwrenipdik. Paulusyň 9-njy we 10-njy babda bize nämeler öwretmek isleýändigini biz geljeki gepleşiklerimizde hem öwrenip geçeriz. Eger Hudaý merhemeti we rehmi arkaly İsa Mesih'te başga milletleri halas edýän bolsa, onu Hudaýyň başta saýlap seçen halky Israila näme bolar? Milletlerden bolan imanlılar has wajypdyr diýen soraglaryna bu bablarda jogap berýär. Ve bular arkaly biziň hem durmuşymyza hakykatlaryny Hudaý aýan edýär. Köplenç insanlar özlerine bar bolan zatlary, ýagny yeten dereceleri, bereketleri ýa-da eýe bolan nähildir bir zat üçin özlerini başgalardan has aýratyn ýa-da beýik görmegi halaýarlar. Bular üçin övünmegi we magtanmagy gowy görýärler. Bu ýagdaýlar dürli dinleriň wekillerine hem şeýledir. Nähildir bir dini mezhebe erendikleri üçin ýa-da özleriniň haýsydyr bir aýratyn dine degişlidik üçin ýa-da bir millete, tire taýpa degişlidik üçin hem adamlar magtanyp ýaşaýarlar. Beýlekileri özünden pes görüp hereket edýärler. Hudaý olary ine şol zatlary üçin gowy ýa-da aýratyn görüp bereketleýändir diýip pikir edýänler hem bar. Ýöne insanlaryň beýle düşünjeleri näme dogrudur? Israilyň misalyna Paulus bize dogry zatlary we imanymyzyň esasyna nämeleriň bolmalydygy barada hakykatlary öwredýär. Gelin ilki bilen Rimlere hatyň 9-njy babyndan okalyň. Ýazgy şeýle diýär. Meniň uly gaýgym, yüregimde ağrym bar. Munun hakykatdygyna, yalan sözlemeýändigime İsa Mesihiň adyndan güwe geçýärin. Sözlerime mukaddes ruh arkaly ansawymna şaýatdyr. Hawa, men ganywyr doganlarym bolan Israil halkynyň İsa Mesihden aýra düşeninden özümiň gargyşa galyp, olaryň hatyrasyna Mesihden aýra düşmäge de qaýyrlaryn. Bu ayatlarda biz Paulusyň öz halky Israil üçin bolan uly aladasyny we onuň kalbyna olaryň hakykat bolan İsa Mesih baradaky hoş habary kabul etmänliklerine bolan agrysyny paýlaşýandygyny görýäris. Bilşimiz ýaly İsa Mesihiň gökden gelen halaskar Mesihdigini we Rebdigini Israil halkynyň köpüsi ret etdiler. Resullaryň işleri kitabyndan öwrenişimiz ýaly başta Resul Paulus hem Yahudydyg üçin, Yahudy dinarlygy sebäpli İsa Mesih'i ret edip ona iman eden ilkinci imanlary izarlandygyny, olara eziýet berendigini we olary izarlamak üçin Damaskus şäherine hem bu izarlanmany dowam etmek üçin gidip baranyna ýolda Reb İsa Mesih'iň özüni ona aýan edendigini we başga milletlere hoş habary wagt etmek üçin resul edip belländigini öwrenýäris. Resul Paulusyň başga milletlere wagt etmek arkaly milletleriň hem dürli ýerlerde Hudaýyň İsa Mesih arkaly olary öz halkynyň arasyna goşmak üçin çagyrýandygyny görýäris. Paulusyň hyzmaty netijesinde köp ýerlerde imanlar ýygnagy emele gelipdi. Ýöne Paulusyň kalbyna öz halky Israil üçin uly agry bardy.
öz halkynyň Mesihden aýra düşmezligi üçin mümkin bolsa, özüniň Mesihden baky aýralyga düşmegine hem razydygyny Pawlus bu ýerde aýdýar. Elbetde Pawlus muny islese-de, hatta olar üçin janyny pida etse-de, öz güýji ýa-da islegi bilen olary Mesihe getirip bilmejegini ol bilýärdi. Ol ýokarda aýdan sözler arkaly özünnäki olara bolan çyn söýgüniň we uly aladanyň bardygyny Rimdäki imanlara görkezmek isleýärdi. Pawlusyň öz halky üçin hem başga milletler üçin hem edýän hyzmaty we aladasy çyn göwünden, olara bolan söýgüsünden ogralýardy. Pawlus hoş hawary, şahsy maksady ýa-da bir derece ýa-da baýlyga eýe bolmak üçin gazanç üçin wagt etmeýärdi. Pawlusyň döwründe hem bugünler hem käbir adamlar edýän Hudaý üçin hyzmatyny hem gowy işlerini hem şahsy bähwidi. Nähildir bir gazanç üçin, ýagny adamlaryň öňündäki awra üçin ýa-da insanlara gowy görünmek üçin, pul ýa-da nähildir bir derece gazanmak üçin edýänler bar. Olaryň kalbyndaky çyn niýetleri Hudaýyň şöhraty, Hudaýa we insanlara bolan çyn söýgi we alady üçin bolman öz aladalaryna esaslanýar. Pawlus başga ýerde beýle nädogry niýetli adamlar barada şeýle diýipdi. Eger kimde-kim meniň öwredenlerimden özgesini öwretse, Rabbimiz İsa Mesihiň sagdyn taglimatyny yalan saýyp, Hudaýyň ýörelgesine laýyk bolan taglimaty oňlamaýan bolsa, onda ol hiç zada düşünmeýän tekebbirdir. Ol jedelleşmek we sözleriň manysy barada dawalaşmak keseline ýolugyp, görýüpligiň, agzalalygyň, töhmetleriň hemne erwet şüpheleriň döremegine sebäp bolýar. Bular zerarly, pikirleri zaýalanan adamlaryň arasynda agzalalyklar ýüze çykýar. Olar hakykaty ýoýup, Hudaýyň ýörelgesi gazanç ýoludur öýdýärler. Hakykatda bolsa, baryňa kaýyl bolup, Hudaýyň ýörelgesine ermek uly gazançdyr. Çünki biz dünýä hiç zat getirmedik. Ondan hiç zat äkidip bilmejegimiz hem mesemälimdir. Şonuň üçin iýjegimiziň, geýjegimiziň bardygyna şükür etmelidir. Baýamakçy bolýanlar bolsa, synaga düşüp, akmak we erwet höwesleriň toruna çolaşýandyrlar. Bu höwesler olary weýrançylyga we helakçylyga uçradýanlar. Sebäbi pul höwesi ähli bela beteriň körügidir. Käbir adamlar onuň ışkyna düşüp, imandan adaşdylar. Özlerini köp görgülere sezabar etdiler. 2 Korintoslar 11-nji babda Pawlus bu hakda Hudaýyň ýolunda hyzmat edýän ýaly görünýän adamlaryň imandan uzakdadygyny we öz bähwitleri üçin işleýändigini aýdyp şeýle duýdurýar. Men mundan beýlekde häzirki edýänlerimi dowam ederim. Sebäbi men özlerini biz bilen desden işleýändir öýdüp, magtanmagy pursat atarýanlara tutarak bermerin. Şeýle adamlar galp resullardyr. Olar Mesihiň resullarynyň keşfine girýän kezzap işgärlerdir. Gen galyp oturasy zat ýok. Sebäbi şeytanyň özü de nur saçýan periştäniň keşfine girip bilýändir. Şoňa görä onuň ülpetleriniň dogruluk hyzmatkarlarynyň keşfine girmegi gen zat däldir. Ýöne olaryň soňy eden işlerine göre bolar. Belki de siziň tanaýan käbir ruhy liderleriňizde aýdylan häsiýetler bardyr. Bular bolsa olaryň hak Hudaýa hyzmat etmän öz bähwidi üçin hyzmat edýändigini görkezýär. Gadyrdan imany doganlar. Biziň her birimiziň durmuşymyz we hyzmatymyz çyndan Hudaýy şöhratlandyrmak, onuň adyny beýgeltmek üçinmi ýa-da öz bähwidimiz üçin hereket edýärismi? Bizde Pawlusyň kyýaly, ýakynlarymyza, halkymyza we başga milletlere bolan
çyn söýgimiz barmy? Sonra Resul Pawlus 9-njy babda sözüni dowam edip şeýle diýär. Hudaý olary ogulluga aldy. Olara öz şan şöhratyny aýan edip, olar bilen ähd baglaşdy. Ol kanuny we ibadathanadaky hyzmaty olara ynandy. Wadalaryny hem olara berdi. Olar beýik ata-babalarymyzyň neslidir. İsa Mesih hem insan tebigaty boýunça olardan gelip çykanlar. Bütün barlygyň hökümdary bolan Hudaýa baky şöhrat bolsun. Amin. Bu ayatlarda biz Resul Pawlusyň halkynyň ozal baştan Hudaý tarapyndan saýlanyp seçilen bir halkdygyny, ýagny Hudaýyň Israil halkyny balalary kimin görüp, dürlü halklar arasyndan saýlap ogulluga alandygyny görýäris. Ine bu sebäpden hem Israil halkynyň döremeginiň we bizim günlerimize çenli bu halkyň yetip gitmän gelmeginiň tarihi hayran galdyrjydyr. Ýewreýler diýilýän Israil halkynyň bugünkü yeten derejesi, ukyplary we başarjanlygy henizem dünýäde bellidir. Israil halkyna Musa peýgamber arkaly Hudaý mukaddes kanunlaryny we diri Hudaýa secde we hyzmat edilýän ilkinji ibadathanany berdi. Hudaý baştan başlap wagdalaryny bu halka beripdi we dünýäniň halaskary we Rebbi İsa Mesihiň yer ýüzüne gelmegi, ýagny insan keşfinde dogulmagy hem bu halkyň arasynda boldy. İsa Mesih gelýänçe we oňa bolan iman arkaly başga milletleriň hem bu Hudaýyň maşgalasyna we wagdalaryna eýe bolýança hiç bir millet olaryň eýe bolanlaryna eýe däldi. Ona Israil şeýle uly çağırlışa we derece eýe bolandygy üçin Hudaýyň merhemetine eýemi diýmeňiz mümkin. Ýa-da bugünkü gün hem nähildir bir aýratyn ady belli halka ýa-da dine ýa-da derece we başarnyga eýe bolmak bizi Hudaýyň merhemetine gazandyrarmy diýmeňiz mümkin. Elbetde ýok. Seredin Resul Pawlus näme diýär? Men Hudaý öz wadasyna tapylmady diýemek. Sebäbi asly Israil bolanlaryň bary hakyky Israil däldir. Abrahamyň neslinden bolanlaryň da bary onuň hakyky perdenni däldir. Sebäbi mukaddes ýazgylarda seniň adyň Ishagyň nesli arkaly dowam eder diýip ýazylgydyr. Diýmek, Abrahamyň neslinden bolanlaryň baryna Hudaýyň perdendi diýip bolmaz. Diňe wada göre doğulanlar Abrahamyň hakyky nesli hasaplanýandyr. Çünkü bellenen wagtda dolanyp gelenimne Saranyň bir ogly bolar diýip wada berilipdi. Mundan başga da Rebekanyň ekizleri Esaw bilen Ýakuby ýatlaly. Olaryň ikisi de bir atadan, ýagny atamyz Ishakdan doguldy. Ýöne ekizler heniz dogulmanka, heniz yamanlyk ýa ýagşylyk etmänke, Hudaý Rebeka ulusy kiçesine gul bolar diýip aýdypdy. Bu sözler saýlanyp seçilmäniň insan işlerine däl, diňe çağırana baglylygyny mälim etmek üçin aýdylypdy. Hawa mukaddes ýazgylarda men Ýakuby saýladym, emma Isawy ret etdim diýip ýazylgydyr. Muňa näme diýeli? Eýsem Hudaý adalatsyzmydyr? Elbetde ýok. Sebäbi ol Musa, men islän adamyma merhemet, islän adamyma hem rehim şepagat ederin diýip aýdypdy. Şonuň üçin saýlanyp seçilme adamyň islegine ýa-da tagallasına däl, Hudaýyň merhemetine baglydyr. Bu taýda aýdylýanlar bize Hudaýyň özüniň maksadyna laýyk saýlap seçmek arkaly bir halkyň saýlanyp seçilip bilinjekdigini ýatladýar. Günäleriň jezasyndan, baky ölümden gutuluşa dinarlyk bilen, ediljek sowap işler bilenem
Ýagny insanyň hödür etjek zatlary bilen hem ýetip bolmaýandygyny mukaddes ýazgylar öwredýär. İnsan güýji, akyldarlygy, döredijiligi we başarnygy bulary bize gazandyryp bilmeýär. Baky cehennem odundan gutulmak we Hudaýyň bereketlerine ew bolmak, onuň merhemetine, rehim şefagatyna esaslanýar. Hudaýy gözlemegimiz we Hudaýyň hakykatyna tarap barmagymız hem we hakykaty kabul etmegimiz hem Hudaýyň mukaddes ruhy arkaly bizde döreden bu küýsek we isleg netijesindedir. Hudaý bolsa özüniň barlygyny hemmelere aýan edenler. Aslında her bir insanyna durmuşyň manysy barada. Nireden geldim we ölenden soň nire barýan? Soňra näme bolar? Yaradan Hudaý barmyka? diýen soraglar her bir insanyna ýüze çykýar. Kimdir biri bu soraglaryna jogaby dowamly gözleýärler. Başgalar bolsa beperwaýlyk edip bu dünýäniň zatlary bilen ýa-da şeytanyň yalanlary bilen başagaýlykda ömür geçirýärler. Hudaý bolsa özüni çyndan gözleýänlere İsa Mesih'te aýan eden hakykatyny, merhemetini, ýoluny we ebedi ýaşaýyşyny aýan edýändir. Hudaý biz iman edenleri hem kimdigimize, başarnygymyza, eden işimize göre saýlap seçmän, merhemetine göre bize İsa Mesih'e bolan iman berdi. Ve merhemetine göre İsrail halkyny saýlap seçýäli bizi hem ogullukdyr gyzlyga saýlady. Bu sebäpden biz başga bir zat bilen magtanman, diňe özümize merhemet eden İsa Mesih bilen magtanmalydyrys we ony durmuşymyzda şöhratlandyryp beýgeltmelidiriz. Ýazgylary öwrenmege dowam etsek, ine bu okajak aýadymyz belki sizde käbir soraglary ýüze çykarar. Hudaý mukaddes ýazgylarda Misriň faraowyna men öz güýjümi sende görkezip, adymy tutuş dünýä jar etmek maksady bilen seni paça etdim diýip aýdypdy. Şeýlelikde Hudaý islänine rehim şepagat edýär. Isläniniň ýüregini gataldýar. Doğrudan hem dünýäde näme üçin erwet bolan liderler, prezidentler, paçalar bar. Näme üçin Hudaý olara bu wezipelere ew bolmaga ýol berýär? Ýa-da hatda Hudaýyň ýoluny ýaly özüni tanadýan we hyzmat edýän ruhy liderleriň hem köpüsi tekebbirlikden, menmenlikden, mekirlikden, gahar gazapdan doly. Näme Hudaý olary görmeýärmike? diýen soraglar köpeňizde döreýänler. Bu ýokarda okan aýadymyza ýakyndan seredip düşünmek bu soraglarymyza jogap berýär. Bu aýatda biz dünýädäki şu wagta çenli ýaşak geçen we häzirki döwürde hem häkimiýete ew bolan paçadyr şahzadalaryň, prezidentdir premier ministrleriň, häkimiýetleriň hemmesine häkimiýeti ygtyýary Hudaýyň berýändigini bize ýazgy öwredýär. Olar adalatly ýa-da adalatsyz, zalim, ýowuz ýa-da merhemetli bolsun, gowy işler edýän ýa-da erwet işler edýän bolsun, tapawdy ýok. Olaryň häkimiýete gelmegi ähli ygtyýara ew bolan bir var Hudaýyň ygtyýaryndadyr. Hudaý şol döwürde uly şan şöhrata we ygtyýara ew bolan Misir paçasy faraowny hem öz maksady üçin, ýagny öz güýjüni we adyny dünýä jar etmek maksady üçin paça bellendigini aýdýar. We soňunda hem faraowny derbi dagyn edýär. Hudaý her bir ygtyýary beren adamlaryndan soňuna hasabat soraýar. Olar gowy bolsalar da, erwet bolsalar da, hatta bu dünýäde olardan hiç kim jogap sorap bilmese de, adalatly Hudaý olardan jogap soraýar we olara hem adalatly hökümini eder. Hudaý adalatlydyr.
Bu dünyada adalatly höküm erwet bolan liderleriň üstüne gelmeýän ýaly görünse de, hiç kim Hudaýyň adalatly hökümünden gaçyp bilmejekdigi anykdyr. Hudaý erwedi hem, gowy adamlary hem, umumy maksady üçin ulanýanlar we wagty gelende bolsa, her bir insandan hasap soraýanlar. Biz diňe wagtlaýyn bir aralyk zamany görüp bilýäris. Hudaý bolsa bakydyr. Ol yaradylışdan iň soňky, ahyrky zamana çenli wagty görýär we her bir zady bilýändir. Ayatlary öwrenmege dowam etsek, ýazy ýene şeýle diýär. Şeýlelikde Hudaý eslänine rehim şepagat edýär. Esläniniň ýüregini gataldýar diýär. Onda söz näme üçin Hudaý adamlaryň ýüregini gatadýan bolsa, ondan hasabat hem sorar we höküm eder diýmeňiz mümkin. Aslynda Hudaý ýüregi ýumşak, merhemetli we pes göwnüli bolanlaryň ýüregini gatatmaýar. Faraon ýaly aslynda ýowuz, zalim, tekebbir we adalatsız bolanlaryň ýüregi gaty bolanlaryň ýüregini olara bolan jezasy hökmüne gataldýar. Çykyp duran şol bir gün buzu eredýär. Palçygy bolsa gatadýar. Şol gün bir matany agardýar. Bedeni bolsa garaldýar. Şol Hudaý hem pes göwnülikde onuň eslegini gözleýänlere rehim görkezär. Tekebbirlikde, menmenlikde galyp, towa etmeýän doň ýürekleriň ýüregini ýene de gataldýar. Hudaý isläni edýän bolsa, ona maňa höküm etmegi adalatsız diýenlere Resul Paulus ine şeýle jogap berýär. Ona menden, eger şeýle bolsa, onu näme üçin Hudaý adamlary höküm edýär ýa-da ýazgarýar? Onuň islegine garşy çykyp biljek barmy? diýip soramaňyz mümkin. Hey adam, Hudaýa gep gaýtarar ýaly. Sen kimmişiň? Heyde yasalan zat özünü yasandan näme üçin meni beýle yasadyň diýip sorap bilermi? Eýsem küýdegäriň şol bir toýundan eslän gawyny birini toy bayramlar üçin, beýleksini günnelik işler üçin yasamaga haky ýokmy eýsem? Ilki bilen Paulus bir toprakdan bolan insanyň yaradan Hudaýdan bir gep tapmaga hakynyň hem ýokdugyny aýdyp düşündirmäge çalışýar. Biz insanlar Hudaýdan näme üçin eýle ýa-da beýletdiň diýmäge umuman hakymyz ýokdur. Çünki biz günälerden, akmaklykdan we ejizlikden dolu bolan bir çäkli, toýundan ýasalan insanlardyrys. Bu sebäpden Hudaýyň akyldarlygyndan we adalatyndan ibaret bolan ýollaryny soraga çekip ona garşy geplemäge hiç ýeli hakymyz ýokdur. Soňra Paulus biziň köpüýimize belli bolan bir küýdegär we küýdeler misalyny ulanyp Hudaýyň erk ygtyýarly, öz başdak häsiýetini bize düşündirýär. Bir küýdegär bir gün ustahanasyna gelýär we iş yeriniň bir çünkünde ýatan şekilsiz bir toppak toyun palçygyny görýär. Ol bulardan bir bölegini alyp, onu küýde tigiriniň üstüne goýup, ondan bir owadan küýde ýasaýar. Eger küýdegär ol palçykdan bir zat ýasamadyk bolsa, onu ol palçyk soňra bir gereksiz zat kimin daşary zyňlardy. Onun bir toyun palçygyndan bir owadan küýde ýasamaga haky ýokmy eýsem? Elbetde bar. Dogry dälmi? Munnaqy Paulusyň bize ýatladýan küýdegär elbetde Hudaýy suratlandyrýar. Toyundan bolan palçyk bolsa, günäli,
yolunu itiren adamzatdır. Eger küýdeger bu palçyga hiç bir zat etmedik bolsa, onna olar dozak oduna zyňylardy. Emma ol öz ygtyýary bilen bu günäli insanlardan käbirini saýlaýar we olary özüniň merhemeti bilen halas edýär we olary İsa Mesihiň keşbine meňdedýär. Bular etmäge Hudaýyň haky barmy? Elbetde bar. Bir zady ýatda saklan. Hudaý olary garawsyz halla, ýagny günäsi bolmasa da dozak oduna taşlamady da, olaryň eýýäm günällik üçin we öz eslegi bilen imansyzlyklar üçin olary dozaka taşlaýar. Bu arada ýazgy şeýle diýär. Hudaý öz gudratyny görkezmek üçin helakçylyga doglan adamlaryň üstüne gazabyny döküp bilýär. Ýöne ol özüni gazaplandyrýan adamlara uly sabır takatlyk edýändir. Hudaý özüniň öňünden şöhrat üçin taýýarlap, merhemet edenlerine öz şöhratynyň baýlygyny bildirmek üçin şeýle sabır takatly bolýandyr. Her bir insan günälidir we Hudaýyň gahar gazabyna munasipdir. Emma Hudaý sabır takatlygy, merhemeti bilen şol gahar gazaba munasip bolan, gahar gazabyň aslynda bolanlaryň käbir iman etjeklerine merhemet edýär. We olaryň özüni hakykatdan gözläp agtaryp tapýan çağlar olara sabır takatly bolýar. Bu sebäpden hem bütün dünýäde Hudaýyň merhemeti olan İsa Mesih baradaky hoş habar wagt edilýär. Çünkü hakykaty gözleýänler bu hakykat olan Mesihi tanasynlar we iman etsinler we Hudaýyň gahar gazabyndan gutulup onuň balalary kimin bolsunlar diýip wagt edilýär. Biziň hyzmatymyzyň we bu programmalary arkaly hem wagyzlarymyzyň hem esasyna ine şu maksat duranlar. Eger biziň gepleşiklerimize duş gelip dinleýän bolsaň, onna bu tötenleyin bolýan zat däldir. Hudaý saňa da rehim we merhemet etmek isleýär we İsa Mesih'täki gutuluşyny saňa da bermek isleýänligidir. Hudaý saňa da merhemetini aýan edýär. Bu gepleşiklerimize wagt edýän mukaddes ýazgylardan bolan hakykatlary ret etmäň. Çünkü merhemeti ret edene merhemet edilmez. Hudaýyň merhemeti ajaýypdyr. Ol biziň günälerimiz, boyun bolmazlygymyz netijesinde munasip bolan gahar gazabyndan halas etmek bilen çäklenmän, bize şöhratynyň baýlygyny hem İsa Mesih'te görkezmek isleýär. Gadyrdan iýleşim. Özüňe aýan edilen bu merhemeti ret etme. Kabul et we Hudaýyň ajaýyp gutuluşyna eýe bol. Biz günäli bolanlara sabır takatly bolup, İsa Mesih'te merhemetini, şöhratyny, akyldarlygyny, hakykatyny, ýoluny we ebedi ýaşaýyşyny beren Hudaýymyza övgüler we alkyş we şöhrat bolsun. Amin.